Assalamu alaikum qadrli dostlar. Yine şu çıkışımda Türkmenistan'ın içinde şu ilim bilim ýagdaýy hakynda bir azajyk öz pikirimi aýtmakçy. Birinji bilen aýtmaly birinji bilen goşmaly. Bilşiňiz ýa Türkmenistanyň şu wagt hökümeti, Türkmenistanyň diktaturasy, Türkmenistanyň içindäki bilimi şu öz propaganda guralyny öwürdi. Esasen hem ilki bilen başlamaly bu Bilimler Akademiyeti. Bilimler Akademiyeti şu prezidentin kararı bilen şoň aýtýan zatlaryna, şoň alyp barýan siýasatlaryna görä näme ilimler zatlary açdyk zat diýip bir açyş etdik. Ine täze ilim döretdik ýa-da ýene bir zat diýip her hilek bir näme habarlar açyşlar zatlar çykarýar. Şu Türkmenistanyň şu diktaturasynyň propagandasyny gollamoçy. O zaman ikinci bilen şu hen ilmenini Türkmenistan'da şu okuyan oldum yapmış ya da sen hatsana şu orta mektebini okanında sana günne diyen yani şu prezident gowy, prezident, hormatly prezidentimiz, hormatly arkadağımda şöhret, onun maskalasyna şöhret, şon ýaly onun alyp barýan siýasatlaryna şöhret we her sapakda diýen ýaly şol aýna bir arkadan siýasatyny gollaýan zat diýip ýürüýän näme bir promifka mazgov diýler ýa-da brainwash diýler şo çağanyň bir beýnesini ýuýarlar. Näsen şu prezidenti gollamaly, näsen öz näme kritiski pikirlerini aýtmaly, elbetde azatlyk erbetde, demokratiýa erbetde, diktatura, prezident gulýarlyga. Onsoň ine şu gyzgaça Türkmenistanyň içindäki şu bilim ýagdaýy. Nähip bolsa, açanna bilim jemgyýetimiz erkin bolanna, açanna türkmen halky bir öz erkinligine, gadanyna bir gowdurmuşda ýaşajak wagtymyz, gowdurmuşa tarap gitýän wagtymyz hukman ilyma bilme ulumyny bermeli we ilim bilim men pikirimçe ilmi dama şu siýasatdan daşynma bolmaly. Ilmi dama siýasatdan daşynma bolmaly. Birinji we ikinji ilmi dama şu Türkmenistan içinde professorlar, muallimler ýa-da okuwçylar şu siýasata kritiski seretmeni öwrenmeli. Siýasata görä öz kritiki pikirlerini aýtmany öwrenmeli. Misal üçin häzir bizde bir prezident ýa-da bizde bir partiýa şu Türkmenistan dolandyrýan bolsa, şu sen orta mektepde muallimler sana sonra görmeli. Ne sen pikiriňçe häzir sen prezident bolsaň, häzir sen partiýaň başlykan bolsaň, sen näme ýetdirdiň? Sen nähilek şu wagtky alyp barýan siýasatlaryň ýalňyşlyklaryny görýärsiň we nädip şonu gowustyryp bilersiň zat diýip düşünýär. Şoň üçin birinji bilen şu kritiki, birinji bilen şu ilim Türkmenistanyň içindäki ilimler akademiýasyny, ilimler jemgyýetine şu adatlyk bermek, ony siýasatdan aýyrmak. Osoň ikinji zat elbetde gadrlylar men pikirimçe şu Türkmenistandaky ýokary okuw jaýlar. Diňe Türkmenistanyň raýatlaryny okuw almaly däl. Olar şu başdaşy ýurtdaky raýatlar hem okuw almaly. Gaýta tersine şu Türkmenistandaky ýokary okuw jaýlar bar. Şu halkara derejede näme bu halkara derejede şu näme bähdeşligi halkara derejede şu näme birinji ýer öňde bolmak zat görüşleri zatlara gatnaşmaly we beýleki ýurtlaryň raýatlaryna şu ekonomik taýdan we şu quality taýdan bir ýokary derejede näme hyzmatlary götürilemeli, ýokary derejede ilim almak, bilim almak mümkinçiligini zaten götürilemeli. Elbetde hemme ýurtda bolşýaly haçanla şu Türkmenistanyň raýatlary we daşary ýurtlaryň raýatlary
Türkmenistan'a okandan soň olara Türkmenistan'ın içinde galyp işlemek, ýaşamak we şu rezident permit almak we etmek mümkinçiliklerini şolara dikeldim bermeli. Ýöne gynansak da şu wagtlykça biziň ýurdumyzda şu diktatura dowam edip gelýär. Gynansak da şu wagtlykça bizde hiç ele azatlyk ýok we halkymyz bir şu näme basylan ýagdaýda ýaşaýar, hemekşi diýen gorkuda zatda ýaşaýar. Şoň üçin şu arzuwlarymyzy gowy durmuşa ýetmek üçin ilki bilen biz halkymyzy gallyrmaly. İlki bilen biz gallyrmaly, ýa-da hökümet sen köçä çykyp protest edip ýa-da uruşyp alyp berme. Ýok, onda näle adamlar. Halkymyzy gallyrmaly, ýa-da şu ilim bilim bermeli. Halkymyza kömek etmeli, gollaw bermeli, halkymyz pul ýagdaýdan gollaw berip bolýansa gollaw bermeli. Eger daşary ýurtda ýaşaýan illerlerimiz bolsa olara kömek etmeli. Onsoň näme asuda buramalary kurmaly. Hak-hukuk boýunça şu hak-hukuk boýunça bir treýningler alyp galmaly we täze adamlaryň şu işlere goşulmagyna kömek etmeli, mümkinçilikler etmeli. Şoň üçin şuňlukça aýtjak gaplarym şular. Dinlämez üçin köp sag bolun. Geljekde görüşýänçek.